Assalamu alaikum, mehriban tomoshachilar. Biz size Türkiýanyň meşhur brendi bolan Öner kompaniýasynyň Giritli Türkmenistanyň wekiliniň Sudan okudyna täze görnüşli gapylaryň gelenligini habar berýär. Metaldan, MDF-dan we agaçdan ýasalan bir näçe görnüşli gapylar siziň göwnüňizde götürdiler. We esasanan belleme zatlaryň biri bu gapylaryň hiç ýeri, ýani hiç bir türlü kompaniýa meňdemeýän ýer bolup durýar. We ýene belleme zat düýbünden başgaça düýbünden üýtgeşik ses izolasiýasy siziň hatda bir rahatlygyňyza öz oňaýly täsirini goşup biler. Siz bu synlayan gapylaryňyzy almak isteseňiz, paýtagtymyz Aşgabatda ýerleşen Halkalayyn Aýlaw ýolunyň ýürüte ugruna ýerleşen Aýdyň Mekan Suda merkezinden tapyp bilýäňiz. Elbetde satyn alan ýagdaýyňyzda eltip bermek hyzmaty ýurdumyzyň dürli çäklerini muht görnüşde ýerine ýetirilýär. Alan ýagdaýyňyzda suwdaňyz bolsun we ýene küllerde şunyň ýaly täzelikler bilen habarlaşýanjak.